3 million girdeji şul azyndan güne 3 million oturan ýeriňizden gelýän girdeji. Pul gazanjak, biznes etjek diýseňiz sagady mine gije 2 15. Biznes Mary welaýatynyň Türkmengala etrabynyň şular ýaly Biznes Türkmenistan kanalymyz ine sagat şu wagt gije Ine, gije 2:04. Nesip edenden Aşgabatdan ýüklerimiz geldi. Türkmengala etrabyna-da näzir ýükläp. Beýle aýdyň, beýle. A, dogry açylypdyr. Ine, şu taýda näzir maňa bir iki sanjyk demir beriň. Sýomka eder ýaly. Şunuň üstüne goýuň. Aý, şo närak barmanam. Ana boldy. Siz indi düşüne. Serediň, bular demirler ine. Şuňa korobka ýene biri bar. Soň ine bulam bu uzynlarda da turba, turba şu sap sap edilýär bul. Şu turbalar ine bu ikisinde. Ana soň palatkaň özi. Ine ine bu o korobkalarda da neme bar? Palataň bir zendi bar. Şony hem açyp görkezäýiň. Şondan bir zendi. Hawa. Hawa bärik 25 sany düşmeli bir komplektiňki 25 sany düşek. Şuna dik ýa neme edip sygsa ana şony ýanak etseňiz ýa ýere goýup üstüne korobka ýükleseňiz hem bolýar. Baş aşak aha dogry boldy. Bir komplekt, bir sany aldyňyz a siz. Evet, sana ziyan yok. Ine serediň. Şony aç. Agyrdyr, ýöne açybam neme etsek bolýar, materialyny iki bolup bäri göteriň äli. Şöyle dikläp goýuň. Hormatly ildeşler we Biznes Türkmenistan kanalymyz bu gün şu wagt ine Mary welaýatynyň Türkmengala etrabynyň şular ýaly palatalarymyz sagady ine gije 2 15. Biznes Türk ýene-de ýewro palatalardan ine öňküler ýaly neržawika materialda ýene-de ýewro palatalardan ine öňküler ýaly neržawika materialda gaty gowy Ine-de brezentleri şu wagt men kliýentimize berip görkezip tabşyryp otyrys. Maşyn üstüni ondan öňki wideolarymyzam paýlaşarys. Hiç hili üýtgeýän zat ýok. Şu ýewro palatalar gaty gowy nemede. Birem iň gowy, iň aňsat oturan ýeriňde pul gazanjak, biznes etjek diýseňiz, ine elbetde palata. Güne 3 million girdeji şul azyndan güne 3 million oturan ýeriňizden gelýän girdeji. Ine-de biziň logolarymyz bilen, nomerlerimiz bilen, garantiýamyz bilen şular ýaly halkymyza hyzmat edýäs. Bularam ine bu görýänleriňizi maçalkalary bul aşaga ýazanyňyzda sowuk geçirenok. Birem material gaty gowy, öňki wideolarymyzda-da görkezip geçdik. Şondan ybarat. Indi şu taýda şo Biznes Türkmenistan kanalymyzyň adyndan kitaby goşlaýyn. Geliň, geliň. Bu kitabym biznesi öwredýär, nähili baýamaly, nähili pul gazanmaly. Kitabymyzam biziň adymyzdan sowgat gelinje nesip bolsa çöreklisi bolsun. Nesip etsin alana berene.